Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynçda urduny 5000 ýyllyk taryh bolan halkymyzyň milli däpdi surlaryny, sünwat derejesine götürilen eli işlerini, milli gymmatlyklarymy wagt etmek hemde bu hünärleriň münasip dowam etdirilmegine giň mümkinçilikler döredilýär. Munyň şeýledigine Daşowut welaýatynyň aktyp etrawynyň çeperelli gelin gyýlarynyň nusgulyk işleriniň mysalyny da aýdym göz ýetirmek bolýar. Türkmen halkynyň milli gymmatlyklarynyň arasynda nepis nagyşly, owadan güllü keçeler münasip orun tutýar. Keçe önümlerini taýýarlamaň inçe sırlaryny ören oňut bilýän hemde muny geljekki nesillere miras galyrmaň ajaýyp nusgatyny görkezýän zinanlar welaýatda azal. Olar milli mirasymyzyň aýrylmaz böle bolan keçe we keçe önümlerini öňürmekde, olary wagt etmekde, ýaşlara bu hünäriň inçe tirsimlerini öwretmekde nusgalyk işleri bitirýärler. Maşgala agdalarynyň bitewi ihlasy singen keçe önümleri häzirki günlerde toýly döwranly öýleriň bedegidir. Keçe öz görnüşleri boýunça bir näçe topara bölünýär. O bularda keçe önürmek işleri bilen ýygydarly meşgullanýan maşgalalar köplere görülidir. Keçe önürmeň destlapky işleriniň maşlap, ol taýýar bolýança ýerine ýetirilýän işler häzirki ýaşlara da öwredilýär. Bu orta gadim hünäriň şu günlerki gadyryny hasam artdyrýar. Daşowut welaýatynyň aktyp etrawynyň elçeper zinalarynyň keçe taýýarlamak ustatlyklary görüllü alarlyklar. Görnüşi ýaly bu iş çeýeligi, erjeligi hemde ihlaslygy talap edýär. Şoň üçin türkmen milli keçeden taýýarlamak zinalaryň sunwat derejesine çykaran kämil iş hökmünden bütün dünýäde ikrar edilýär. Dürli nagyşlar bilen bedelen keçeler türkmen zinalarynyň adyny asyrlaryň dowamynda dünýä meşhur edip gelipdir. Olaryň gadymy hünärini dowam etdirýän ýaşlaryň az zäligini bellemek möhümdir. Bu bolsa gadymy hünäriň bagtyarlyk döwrümizdäki rowanşanmasyr. Welaýatda geçirilýän dürli dawarlarda da nepis nagyşly keçeler münasip orun tutýar. Olaryň owadan görnüşleri owadan döwrümiziň rowanşyklary bolup göwnüllerde buýsunç töredýär. Şoň üçin welaýatyň elçeper zinanlary gahrman arkadamyda we arkadagly gahrman ferdarymyza alkyş tillerini edýärler.